Ah, men-de şo zamanda bolsamdan kän aýtyp ýörme. Ýerden ýerden girip, ýerden çykjagymyz belli däldir. Şu zamanda ýaşap bäň, şo zamanda etjegiň işiň ediber. Ine meýdan, din meýdany, dünýä meýdany. Nefes çekmegiň meýdanyň, saglyk meýdanyň, ömrüň ba meýdanyň, ejeliň ba meýdanyň, fursatyň ba meýdanyň. Nefesimiz sanagylja-da, her kim ölmäkä daşyna ferişdeler üýşýär. Çörek çörek iýmäň ferişdesi aýtýa, ýene bäş lokma iýmeli ondan beýläk agyz tamam diýýär. Nefes çekme, nefes, dem çekme. Dem çekmäň ferişdesi aýtýa, 150 demi galdy, 150 demden soň baglanýar diýýär. Tamam ony baglagly, hemmämiziň döwregimiz kitap hesapdan doly. Şu mahal meýdan. Näme deýli? Dişimiziň şükründen çürim. Dilimiziň şükründen.